Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Nesai'de Imam Ahmediň Musnadynda gelen hadysynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem diýýär, Kâlen Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem ýubeşşiru ashabehu radiyallahu anhum, Atâkum Ramazan şehrun mübarek. Faradallahu azze we cel siyamehu, tufattahu fihi ebwabus semâ we tugallaku fihi ebwabul jahim we tugallu fihi maradatuş şeýatin, Lillahi fihi leýletun haýrun min elfi şehr, Men hurime haýraha fakat hurim. Haçanda Ramazan aýy gelende Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem sahabalaryna buşlap, Size mübarek aý bolan Ramazan aýy geldi. Bu aýda Allah Tagala agyz beklemekligi parz etdi. Bu aýda gögüň, jennetiň gapylary açylar, jähennemiň gapylary ýapylar we şeýtanlaryň azgynlary zynjyrlanar. Bu aýda Müň aýdan haýyrly bolan bir gije bardyr, ýagny Gadyr gijesi. Kim ol gijäň haýryndan mahrum bolsa, şol kişi hakyky mahrum bolan kişidir diýip aýdýar. Hadysdan hem görşümiz ýaly musulman doganlar, haçanda Ramazan aýy gelende Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem sahabalaryna Ramazan aýy geldi diýip buşlar eken, begener eken. We Alhamdulillah Allah Tagala hamd bolsun, Ýene bir gezek bizem Ramazan aýyna gowuşdyk, Allah Tagala nesip etdi we Ramazan aýy başlady. We Ramazan aýy musulman doganlar käbir ynsanlaryň düşünişi ýalak ýöne bir iýip içip agzaçardan agzaçara gezip ýa bolmasa oýun güýmenje bilen boş geçirilýän aý däl. Ramazan aýy Kuran Kerimiň ugradylyp başlan aýy, Ramazan aýy Kuran aýy, köpräk Ramazanda Kuran okamaly. Selefi salyhyn dünýewi işlerini azaldyp, Ramazan aýynda Kurana ýapyşar ekenler. Kuran hatym eder ekenler. Bizem näme birinji wazypalarymyz näme bolmaly musulman doganlar? Kuran bolmaly. Ramazan aýy Kuran aýy. Näçe köp hatym edip bilsek şonça köp hatym etmeli. Doly okap bilmeýänlerimiz başardygyça okamaga çalyşmaly. Weýle-de bul aýda musulman doganlar namazlarymyzy öňküdenem beter Gowy kylmaga çalyşmaly, mesjitde, jemagat bilen kylmaga gaýrat etmeli. We bu aýda musulman doganlar bu aýyň aýratynlyklaryndan bu aýa mahsus ýörite jemagat bilen kylynýan tarawa namazy bar. Nefil namazlaryň içinde jemagat bilen kylmaklyk sünnet bolan ýeke namaz bar, ol hem näme musulman doganlar tarawa namazy. Tarawa namazlarymyzy jemagatda mesjitde başyndan soňuna çenli ymam bilen kylmaga çalyşmaly. Bu aýda köpräk haýyr-yhsan etmeli, sadaka bermeli, mätäçlere kömek etmeli, Allatagalany zikir etmeli, pygamberimize salawat aýtmaly. Elimizden geldigiçe, başarynymyzdan näme haýyr-sogap bolsa musulman doganlar bul aýda şony köpeltmeli we artdyrmaly. Buhary Muslimde gelen başga hadysynda pygamber sallallahu aleýhi wesellem diýýär, Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem, Iza dehala şehru Ramazan futihat ebwabus sema we gullikat ebwabu ebwabu jehennem we sulsiletiş şeýatin, Ramazan aýy girende gögüň, jennetiň gapylary açylar we jähennemiň gapylary ýapylar we şeýtanlar zynjyrlanar diýýär. Bundan öňki okan hadysymyzda hem pygamberimiziň aýdyşy ýalak şeýtanlar zynjyrlanar diýýäni hemme şeýtanlar däl diňe şeýtanlaryň azgynlary. Ýene-de Tirmizide, Ibn Majede, Ibn Huzeýmede, Ibn Hibbanda, Hakimde gelen hadysynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem diýýär, Iza kana awwalu leýletin min şahri Ramazan suffidatyş-şeýatin we maradatul-jin we gullikat ebwabun-nar felem yuftah minha bab we futihat ebwabul-jenne felem yuglak minha bab we ýunadi munadin ýa bagiyel-haýr akbil We ýa bagýeş-şer aksir, we lillahi utaka'u minen-nar we zalika we zalika kullu leýle. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem diýýär, Ramazan aýy bolanda şeýtanlar we jynlaryň erbetleri, azgynlary, has azgynlary zynjyrlanar we Bir gapy hem açyk galmajak derejede jähennemiň gapylary ýapylar we gapy ýapyk gapy galmajak derejede jennetiň ähli gapylary açylar diýýär. We bir seslenen jarçy şeý diýip seslener diýýär, Eý, haýry isleýän! Gel, ybadata gel, haka gel, haýra gel, sogaba gel diýer diýýär. We ýene şeýle diýer diýýär, We ýa bagyýeş-şer! Eý, günä edip ýören kişi, el çek, taşla günäňi diýip seslener diýip aýdýar. We Allah Tagalaň bu aýda jähennemden azat etjek kişileri bardyr we ol her gije, her gündür diýip aýdýar. Diýmek näme? Ramazan aýyň her gününde, her gijesinde Allah Tagalaň bagyşladym, şu bendämi näme jähennemden halas etdim, şu bendäm jenneti diýen bendeleri boljak eken, Allah Tagala bizi hem şolardan etsin. Şolardan bolmak üçin musulman doganlar haýra gelmeli, ybadata gelmeli, toba etmeli, günäleri taşlamaly. Şonuň üçin näme musulman doganlar gaýrat edeliň. We musulman doganlar Namazymyzyň huşuly, Allah Tagalaň gatynda makbul, kabul bolan namazlardan bolmagyny isleýän bolsak, her kylýan namazymyzy şu meň dünýädäki iň soňky namazym diýen düşünje bilen kylmaly. Çünki şeýle bir gün geljek, biziň kyljak namazymyz biziň bu dünýädäki iň soňky namazymyz bolar. Emma haýsy namaz biz ony bilmeýäs. Edil şonuň ýaly musulman doganlar Ramazan aýymyzyň Allah Tagalaň isleýşi ýalak, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetine laýyk, sogaply, haýyrly, mübarek bolup geçmegini isleýän bolsak, şu meniň durmuşymdaky iň soňky Ramazanym diýen düşünje bilen seretmeli musulman doganlar. Çünki geçen ýyldan bu güne çenli onlarça kişi biziň aramyzdan eýýäm göçüp gitdi. Siziňem töweregiňizde şo hilekdir. Geçen Ramazandan bu Ramazana çenli näçe kişi näme bu dünýäden ölüp wepat edip gitdi musulman doganlar. Biziňem indiki Ramazana ýetjegimiz belli däl. Ýagny birilerimiziň durmuşynda şu Ramazan iň soňky Ramazan boljakdyr. Şonuň üçin musulman doganlar şu meniň durmuşymdaky iň soňky Ramazanym diýen düşünje bilen Ramazana seredeliň. Her salymyny, her dakykasyny pursat bileliň musulman doganlar. We Ramazanymyzyň musulman doganlar Allah Tagalaň isleýşi ýalak geçmegini isleýän bolsak, Ramazan boýunça etjek ybadatlarymyzyň, zikirlerimiziň, agzaçarlarymyzyň, iftarlarymyzyň, sahurlarymyzyň, her etjek amalymyzyň sogaply bolmagyny isleýän bolsak, bir soragy özümize soramaly biz. Biziň şul edip ýören amalymyz Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň sünnetine laýykmy? Tarawa kylýas, tarawamyz Pygamberimiziň sünneti, sünnetindäki ýalakmy? Pygamberimiziň kylan tarawasymy? Ebu Bekiriň, Ömeriň, Usmanyň kylan tarawasymy? Şoňa seretmeli. Agzaçarymyz şo hilimi? Sahurymyz şo hilimi? Zikirimiz şo hilimi? Galan ybadatlarymyz Pygamberimiziň sünnetine laýykmy ýa dälmi? Şony hökman göz öňüne tutalyň musulman doganlar, çünki Kän ybadatlaryň içine bidgatlar daşyndan goşulan, soňradylan döredilen zatlar goşulypdyr. Ynsanlar haýyr edýänmikäm diýip näme, bisogap gidip otyrlar. Şoň üçin näme bu döwür musulman doganlar belläp geçmeli başga bir husus. Allah Tagala Ramazan aýyňyzy hemmämiziň Ramazan aýymyzy mübarek etsin. Haýyr bilen, sogap bilen, ybadat bilen Allah Tagala geçirmeklik bize miýesser etsin. Alhamdulillah Rabbil Alemin.